Yaylykları var. Sapar edip barsak nuşah mülküne, köngül isläni dek yaylykları var. Deyran etsek kunçasyna gülüne, bakçasyna bilbil oýnokları var. Yeri sazdır hassa bulun sagalır. Arryk müflüs, garip bolun oňular, serçemen agacı bile deňeler ajap kuş salmaly. Awlykları var. Meydany doldurur şeker gamışdan, dile getmez her gyl gardaş-gardaşdan, üstü yapylgydyr gümüş kerpiçden, her kimin özü şuň suwlaklary var. Baş koşmandyr, arryk agsak şabile. Atdyryp dukun bul bazlana bile, şirwan kalasydyr any kim bile, her burçunna altın baydaklary var. Mawtum bulasazdyr, sökbetdir işin. Azallan gaýradan bolma teşwişiň, baýlaryň, pakyryň, ähli derwişiň ýugurdy bolar ýary. Farsaklary var.